Şu hepdäniň başyndan bäri Mara şäheriniň jemaat hojulugy müdürligi şäherde arasaçylyk işlerini güýçlendirdi. Arasaçylyk işçilerinden ýerden saat 6-dan agşam saat 7-çenli işlemek talap edilýär. İşçiler 13 saat iş yükünden şikayet edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä ozanlar jemaat hojulugy müdürligine degişli arasaçylyk awtowlugy şäheriň ýollaryna her gündüňe bir sapar suw sepen bolsa, şeýle şäherleriň ýygylygy inni 2 gün bäri 3 esse ýokarlany. Inni her gün 3 gezek suw sepip ýoly suwlaýarlar. Şäheriň içindäki baglara suw berýärler. Ýol gyralarynaky agaçlaryň ýapraklaryny kakyp düşürýärler. Ýani odalaryň gyralarynaky betonlary baglaryň düýbüni aklaýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 30 oktýabrda Maradan habar berdi. Türkmenistanyň şäherlerine bayramçylyk seneleriniň öňü sirasynda ýa-da eň ýokary wezipeli hökümet resmiýetleriniň ýerleri edýän saparlarynyň öňü ýany arasaçylyk işleri güýçlendirilýär. Habarçynyň öwrünen maglumatlaryna görä Marada arasaçylygyň güýçlenmegi bilen şähere gödäwçiligiň gelmegine garaşlýar. Onun sözlerine göre Mara şäherine güýçlendirilen arasaçylyk işleri şäheriň diňe belli köçelerini öz içine alýar. Arasaçylyk işleri aeroportdan başlaýar, Kemine köçesine, Molla Nefes köçesine hemde Magtumulu köçesine üns berilýär. Beýleki köçeleri az üns berilýär diýip habar çaýtdy. Şäherde güýçlendirilýän arasaçylyk jemaat hojulugy müdürliginiň arasaçylyk işçileriniň iş saatlarynyň uzoldurmagyna getirdi. Ýöne olaryň iş saatlarynyň uzoldurulmagyna garamazdan olaryň aýlyk haklarına goşmaça tölenmeýär. Bu barada bir näçe arasaçylyk işçileri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Olar özleriniň adaty iş saatlarynyň 8-17 aralygyndadygyny, jemi 8 saat işleýänliklerini, ýöne bir hepde golay wagt bäri 13 saat işleýänliklerini, bunun üçin goşmaça tölek edilmeýänligini, onu talap etmäge de özleriniň işlerini ýitirmek aladylary sebäpli çekinýänliklerini gurrun berdiler. Öňlerem şeýdip artykmaş sagat işledip şol bir aýlygy beripdiler diýip bir hojuluk işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Dündör işgäri işden çykardylar, olar bir sagat ýaly işe giýjäge alyp gelipdirler diýip atlandyrylmadygyny soran hojuluk işgäri gurruna dowam etdi. İşlerinden çykarylan işçiler özleriniň uzak ýoldan şähere gelýänliklerini, ýollarda ýer bilen ulaw hereketiniň ören seyrekdigini, taksi saklamagyň wagt alýanyny aýdyp öz ýagdaýlaryny düşündirmäge synaşypdyrlar. Olara siz işden boş diýip aýtdylar. Olar nämetsin ýüzlerini aşağı salyp işden çykaýmasalar, başga çykalga ýok diýip hojuluk işgäri gurrun berdi. Hemde özleriniň iş gorawlylygynyň ýokdugyny, ozal işden çykarylan adamlaryň prokuratura eden arzalarynyň netije bermänligini aýdyp şikayet etdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň jemaat hojulugy müdürliginden öwrenen maglumatlaryna görä müdürlikde ulaw sürüjüsi Slesir ýa-da işçi kärlerini atlary ýöredilip işe gelmän aýlyk alýan adamlar bar. We olar habarçynyň öwrenen maglumatlaryna görä kanun goraýjy edaralaryna ýa-da häkimliklerde işleýän adamlara ýakynlykda tanalýar. Azatlyk radiosy bu maglumat boýunça Mara şäheriniň jemaat hojulugy müdürliginden hemde Marynyň şäher häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen atlandyrylmalyk şertine gurrundaş bolan bir aýal hojulugy işgäri her işgäri ýer agdaryp gülekmek üçin 20-30 metr ýeriň bölünip berilýänligini we aýal işgärleriň üstüne bir erkek adamyň ýolbaşy bellenilýänligini gurrun berdi. Paýtagyt Aşgabatda çörek we ýumurtga ýaly esasy adyk önümleriniň üçünçiliginde bökdönçlükler dowam edýär. Munyň bilen bagly döwlet dukanlarynyň öňünde adamlaryň uly nowatlary saklanyp galýar. Hususiýetçilerde süýt gatyk önümleriniň bahasy gymmatlaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan habar berýär. Döwlet dukanlarynda çörek bilen bagly ýagdaý hasam agyrlaşýar. Nowatlarda 100den gowrak adam bar. Çöregi ýerden saat 10-11 aralygynda çäkli mukdarda getirýärler. Elbetde çörek nowata duran raýatlaryň 3den 1 bölegine ýetýär we 20 minut wagtyň dowamında satylyp gutarýar. Çörek ýetmedik adamlar lapy keç bolup boş haýdýarlar. Käbir raýatlar çörek ýetmedik adamlara öz alan 3 çöreginden birini Hudaý ol diýip berýär diýip habarçy 30 oktýabrda gurrun berdi. Ol çörek üçünçiligi bilen bagly bökdönçlüklere paýtagtyň desse 32-nji, 42-nji we 8-nji döwlet dukanlarynda duş gelse bolýandygyny hem aýtdy. Häzirki wagtda bir çörek 60 teňe bahalanýar we her adama 3 çörek satylýar. Erkin bahadan bir çörek 5 manatdan hemişe bar diýip habarçy belledi.
Ol döwlet dukanlarynyň köpüsinde ýumurtanyň ýerden gün dowmanka garankyda satılıp gutorýandygyny belläp, munyň nowatlaryň suraty düşürilmeginiň öňüni almak üçin görülýän çäreleriň birdigini hem aýtdy. Adamlar ýumurta üçin ir saat 5-den soň nowaty düzülip başlaýarlar. Döwlet dukanlarynyň iş tertibi saat 7-de başlaýandygyna garamazdan ýumurtany 6:50-de satyp çykarýarlar. Ol 15-20 minutyň dowamında satılıp tamam bolýar. Ýurdun Söwda ministrliginiň ýolbaşçylary geçip barýanlar garankyda nowatlary suraty düşürip bilmediýaly şeýle görkezmeleri beripdirler diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosu bu barada Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Habarçynyň sözlerine görä her adama 11 ýumurtga 5 manatdan satylýar. Şol bir wagtda döwlet dukanlarynyň tekçelerinde onuň hemişe bardygyna garamazdan onu kadaly satyp çykarmaýarlar. Satyjylar onuň satylmazlygynyň sebäbini özleriniň onu 1 kilogramdan paketlere gaplamaga wagtynyň ýokdugy bilen düşündirýärler. Ösümlük ýağynyň ýany bilen tüwü, tomat, möhleti geçen ýa-da geçip barýan köke, süýji, renkli suwlary satýarlar. Ösümlük ýağynyň 1 litri 13 manat, ýöne onuň ýany bilen mejburi goşulyp satylýan haridi hem alanyňda umumy bahasy 25-28 manat aralygynda bolýar diýip habarçy aýtdy. Ýurdun döwlet dukanlarynda un, çörek, ýağ, ýumurta, şeker we towuk buğdaýaly adyk önümleriniň bahalary hususy Söwda bilen deňeşdirilende 2-3 esse ardandyr. Şol sebäpli adamlar bu iýmit önümlerini döwlet dukanlaryndan satyn almaga ýykyn edýärler. Döwlet dukanlarynda adyk öpçünçiligi bilen bagly bökdönçlikler dowam edýän mahaly şu günler süýt gatyk önümleriniň bahasy hem gymmatlaýar. Habarçy hususiýetçilerde gaplary goýulyp satylýan süýdüň 1,5 litriniň 8 manada we süzmäniň 1 kilogramynyň 16 manada ýetendigini aýdýar. Ozal bu önümler değişiklikde 6 we 14 manatdan bahalanýardy. Süýt we süzme dukanlarda ören gymmat, kärhanalarda gaplanan süýdüň 1 litriniň bahasy 18-20 manatdan, gatyň ýarym litri 6-7 manatdan bahalanýar diýip habarçy aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary, şol sanda döwlet dukanlarynyň esasy adyk önümleriniň üçünçliginde döreýän bökdönçlikleri açaçan boyun almaýar. Döwlet mediasy ýurtda adyk bolçulugynyň döredilendigini aýdyp, häzirki döwrü berkararlyk we bagtyarlyk zamanasy atlandyrýar. Habarlar günneligimizde Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Dursultan Taganow bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýäris. Dursultan, odal özüňiz hakynda gurrun berseňiz, niredegi haçan dowuldunuz? Men Türkmen şehrinde doğuldum. 1991-nji ýyl Sedravat etrawynda mektebi gutardym. Orta mektebi. 9 ýyldan bäri Türkiýede ýaşaýan, işleýän. Sizin aktivist bolmaňyzda, protestlere gatnaşmaňyzda näme sebäp boldy ýa-da näme itergi berdi? Meniň ýyl aýynyň 19-ynda gatnaşma sebebim Türkmenistanda koronavirus ýok diýildi. Ýöne adamlar ölüp başladı. Tanışlarymyzyň ýakynlary ölüp başladı. Voz gitti, virus ýok diýdi. Berdimuhammedow otpuska gitti, halky taşlap. Halk bir özü galdy. Şonuň üçin Türkmenistanyň raýatlaryny virusdan goran, halka kömek edilsin diýip gatnaşdym. Men onların mitinglara gatnaşypdym. Olaryň sebäbi ýurdun daşynda ýaşaýan bizler, Türkmenistanyň raýatlary, ýurdun içinde iş tapmadığımız için iş gözläp ýurdun daşyna çykýar. Ýene bäze Türkmenistanyň häkimiýeti pasportlarymyzy uzatman, ýurdun daşynda ýaşaýyşyny ýitiren raýatlarymyzy eýip çykman, olaryň ölülerini başka ýurtlarda galypdy. Pandemi zamanlarında ýurdun daşynda ýaşaýan halkymyza, işsiz halkymyza hiç ýyly Türkmenistan häkimiýeti tarapyndan kömek edilmedi. Şunun için, şunun ýaly haklarymyzy talap etmek için men mitinglara gatnaşdym. Öz düşünjämi halkymyz bilen paýlaşmaga karar verdim. Dogry. Inni Türkmen häkimiýetleri sizin garnaşlaryňyzy ýanap, olara basy görkezip başladylar. Gelip gowşaýan habarlara görä. Bu sizin alyp barýan işiňizde ol ýa-da beýlek görnüşde täsir ýetirýärmi? Hova aslında täsir ýetirýär. Ýöne biz o nokatdan geçtik, sebäbi biz kanun bozamyz ok. Bizim haklarymyz bar. Konstitusiýon haklarymyzy talap edýäris biz. Ön gorkadyk, ýöne indi biz gorkamyz ok. Sizin gorkmalygyňyza näme sebäp boldy?
odalan sizin konstitusiyon haklarınız var. Sizin şu korkun kodundan geçmenize näme sebep boldy? Korkun okadından geçmemize sebep olan yine biz yurdun başında özümüz hazır. Yollar yapıp bolan için gidip bilemiz yok. Yani bizim gidip yakınlarımıza, qarındaşlarımıza basış edilýär. Sonra çekýärler, uğraşat etýärler, ýanaýarlar. Yine şonu azatlardan korkýardyk. Yani biz hazır hemme zady göze alıp haklarımızı talap etmekde kararlı hemmemiz. Onda siz korkuyunun peýdasynyň ýokdugyny düşünüpsiňiz da şeýlemi? Hiç şeyli sebebi bizim inni korkunu ayırmamız gerek. Hemmemizin. Doğru. Inni adatlygyň habarçylary Lewapda size garşy garalama kampaniýalarynyň alınıp barlaýanlygyny habar berdiler. Sizi Belarus oppozisiýasynyň lideri Svetlana Tikhanovskaya deňýärler. Şeýle habar bar, şeýle maglumat bar. Siz bu arada näme pikir edýärsiňiz? Tikhanovskaya prezident saýlawyna gatnaşdy. Men prezident saýlawyna gatnaşmadım. Men o derejede lider däl. Men Türkmenistanyň demokratik halk saýlawynyň aktivisti. Demokratический выбор Türkmenistana. Meni Tikhanovskaya denemek gaty ýalňyşdyr. Menin aktivistim bizim Türkmen halkynyň azatlyga çykarjak bolup edýän zatym. Şonuň üçin meni Tikhanovskaya bilen deňeşdirmek gaty ýalňyşdyr. Men gahrman däl. Men Türkmenistanyň raýaty beýleki adamlar ýaly. Ýöne men go düşündim. Biz özümüz barymyz galyp azatlygymyzy almasak, adalatly döwlet özümüz gurmasak, hiç kim bize Sovet höküminde azatlyk bermez ve bize adalatly durmuş bermez. Şonuň üçin biz Prezident Berdimuhammedowy saýlamadyk. Biz onu kanun esasında aýrymaly bolýarys we açyk saýlawlar geçirip tersi ýolbaşçymyzy saýlamaly bolýar. Bizim indi şundan başka hiç ýer çykalgamyz kalmady. Sebebi ýurdun başyndaky, içindäki Türkmenistanyň hemmesiniň ýagdaýlary agyr. Biz hiç ýerli kanun bozamyz yok. Şunu bilmeli. Biz indi haklarymyzy talap etmeli ve bir kanun prezidenti ayırıp özümüz açık saýlawlar geçirip özümüz terzi ýolbaşçy saýlamaly diýip pikir etýän. Dursultan Taganowa söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurulňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Azatlyk radiosu.